Hormatly prezidentimiň ýordamyda kiçi we orta telekeçiligi himme taraplaryny gollamak barada amala aşyrýan işlerinden ruglanýan Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýetine polietilenden polipropilenden haritlaň ýüklenilmegi düşürilmek üçin zerur bolan 2 gatly ýük hasy plastik tekçeler öndürilge. Önümiň bu görnüşi dürli haritlere gyzga wagtda ýükläp düşürmekde. Olary ammarlarda talaba laýyk ýerleşdirmekde we uzak wagtlap saklamakda möhüm ähmiýete eýdir. Olu harit dolanşygyna wagty taşyýtlamaga serişdeleri netijeli peýdalanmagy mümkinçilik berge. Hut şonuň üçin hususy kerhanaň öndürgen önümlerini etlik bildirgenliň sany ýygydarlartyga. Ýük hasy plastik tekçeler agramlarynyň ýeňilligine garamazdan ýük götürjü tehnikalar olaň 4 tarapyndan baryp bilýärler. Bu tekçeler daşky howa gurşugynyň täsiratyna mümkin bolan guramak, jaýrylmak, çüremek hadiselerini uzak wagtlap durnuklygy bilen tapawutlanýarlar. Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýeti bu injamlary öndürmek işlerini ýürüýte buyurmalary esasyna alyp barga. Häzirki wagtda kerhanaň önümleri isläp bildirgen kerhanalara ýygydarly uradylga. Ilkinji tapgyrda ýük hasy plastik tekçeleň her ýylda 140 000 öndürilen bolsa, bu görkezji häzirki wagtda 2 hesse ýokarlandyrylyp 280 000 ýetdi. Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmenleri geljekde önümçiligiň gerimine hasam giňeltmegi gözeňe tutýarlar. Munyň özi kerhanada öndürilýän önümleň möçürlerini artdyrmak bilen birlikde plasmasa önümlerini ikinji gerek gaýtadan işlemegi hemde olardan taýýar önümleri almaga şertler döredir. Garaşdyrylmyň 33 ýyllygyny gowanyrçy üstünlikleri beklemegi maksat edilýän hususy kerhana hünärmenleriniň ýordamyda kiçi we orta telekeçiligi ösürmekde, hususy iş ugurlary himme tarapdan gollamakda, döwlet derejesinde edýän bimeçür aladalary üçin gahrman arkadagymyda hemde arkadagly gahrman serdarmyda hoşallyk sözlerini beýan edýärler.